Şugün Türkmen halkının milliliziri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedowyň we Russiya Federatsiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňişiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Russiýanyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň ýolbaşçysy Gahrman Arkadagmyzy dogulun güni bilen mehirli utlap, tüýsürekden berkjan saglyk, uzak ömür, jogapkarly döwlet işinde täze üstünlikleri arzu etdi. Şeýlede Valentina Matviyenka Gahrman Arkadagmyzyň Russiýa türkmen gatnaşyklaryny östürmekde beteriyan hyzmatlarynyň ähmiýetini bellep, Prezident Vladimir Putiniň Gahrman Arkadagmyza we hormatly prezidentimize salamny we rowaşlyk hemem awadançylyk baradaky iňgowy arzularyny ýetirdi. Gahrman Arkadagmyz hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Russiya Federatsiýasynyň prezidentine iňgowy arzularyny beýan etdi. Hemem Valentina Matviyenkanyň Türkmenistanyň ozaldan gelýän hakyky dostluk hökmünde döwletleri dialoguny putulandyrmaga goşýan uly goşandyny belledi. Söhbetdeşligiň dowamyny belenşýäli häzirki wagtda Türkmenistan bilen Russiya Federatsiýasynyň arasyndaky gatnaşyklar çoňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk häsiýetine eýedir. Bu gatnaşyklar berk dostluk we özara hormat goýmak däplerine esaslanyp, ähli ugurlar öňçe netijeli duşuklar we gepleşikler arkaly ösdürilýär. Söhbetdeşligiň umum pikirine görä, ýokary döwlet derejesinde ýoly goýulan açyk, netijeli we dostlukly dialog Türkmen-Russiýa gatnaşyklaryny ösdürmäge ýardam berýär. Häzirki wagtda ýurtlarymyzyň arasynda netijeli siýasy dialog şol sany ministrlikler we pudyk edaralarynyň ugry boýunça hyzmatdaşlyk alınıp barlýar. Parlamentary hyzmatdaşlyk işçiň ösdürilýär. Daşary siýasat edaralarynyň arasynda geňeşmeleri ýygdyrly geçirilýär. Mundan başga da Türkmen-Russiýa söwda ykdysady gatnaşyklar işçiň ösdürilýär. Medeniýet, ilm we insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk putulandyrylýar. Şundan baglanykda söhbetdeşler netijeli döwlet gatnaşyklaryny iki ýurduň dostlukly halklarynyň bähidine mundan beýlegim üstünlikli dowam etmeň möhümdigini bellediler. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyrynda Türkmen halkynyň milliliziri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagmyz hemem Russiya Federatsiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňişiniň başlygy Valentina Matviyenka birege berkjan saglyk we jogapkarly döwlet işlerinde munun beýlegim üstünlikleri Türkmenistanyň we Russiýanyň dostlukly halklaryna bolsa rowaşlyk we awadançylyk arzu etdiler.